Eger sen daşary okuyan talip bolsaň, seň başyňa gelip biläjek ýagdaýlar we senin arada edilen pikirler. Zäkileriň senin arada etýän pikiri? Garnaşlaryň etýän pikiri? Vay sen yaman romantik tekan çykda jetmemen gymmatçyla 1 milyonluk stol ýetýärdi. Vay, brilyantmy, maňallyňmy, vay, da kaýdamyn men boynuma. Boýdaşlaryň pikiri? Goňşy we owdaş gelnejeleriň pikiri? Allah'ın yat oğlum yat. Kalkın kaşa getir yat. Alo, nerede sen yarçakan gece saat 4'da heline melen ok. Men sana işten çıkışta kaşarlaymadım mı? Ne men yunagay? Men sen için nemeler ettim? 4'dan çağa durdum, saçım süks ettim. Ve aslında sen. Ey, kimin bu düğünün olsa öçüre telefon pıtrat yanadır.